Salam aleýkum watandaşlar Türkmenistan halky hemmäňize salam. Bugünkü bolup ötken zatlaryny görgen sizdir özleriňizem görmän bolsaňyz görüňler Türkmen ogly çykyş etdi. Halmurat aga çykyş etdi. Birem Köne Örgençli videosy goýuldy. Köne Örgenç şu duruşy gördüm bilemem men yerlerini pomny. Görgenden şu özgeriş yok hiç hil. Görgenden dandım bazarın yanları şu. Bazaryny ýanlar, bazaryň deberekleri, bazaryň içine girip, oturyp bilmeýänleri üçin köçeye çykaryp ýaýyp oturtdylar olar. Şunam biliňle. Bazaryň içi e, köçeni çykyp oturan bolsa bazaryň içi undanam beter. Şunun üçin naýlaç köçeye çykaryp ýaýyp goýupdylar olar. Men bilemem men üçin ese Köneürgenç bazaryna özümem çykyp görgenmen men de. Şundan bilemem. Bir 3 gün 5 gün bolsam çykdym, ýürdüm, bu ýakda köp wagt ýürdüm. Ýakyn ýagdaýyny men ýagşy bilemen. E, birem Watan programmasy haram programmasynda çykyş etdiler. E, söz azatlygy hakyky demokrat demokratiýa geldi. Ýene bir zat 8 e, topar dedi, muny uzat uzat döredi dep aýtyp ötüp gitdi. Hakyky söz azatlyk, hakyky azatlyk diýen bolsa Süleýmanny Kan ýerde ne üçin äli ýerde ýatdy? Haram guly. Türkmenistan vatandaşlar birazrak oýlanyňlar. Bir TikTok, MikToklaryny birazrak azaýtyryp, birazrak oýun gülgini azaýtyryp, birazrak özleriňizi, işleriňizi, özleriňizi, gelejegiňizi Hiç hil karamsam size da ben bir zat kelle geletdi. O şimdi tak gelecek yine yür size kaç kaç kaçana çaldı yürüyecek size. Ben şu zatlara hayran kalamam da. Ya bir netinlere çıkınlara bir hakkınızı talep etinler. Öz hakkınızı, hukukunuzu talep etinler. Hakkınızı, öz haklarınızı yattık ha şurada. Özleriniz haklarınız şu yatkan pulla, oğurlangan pulla, sizeni pullarınız şu. Şunu ýatdan çykarmaňla hiç wagt. Şu ýerden çe dollar bir gene dollar sent bolsa şu sizeniki şu. Şunu ýatdan çykarmaňla hiç wagt. Bu dese vatandaşlar birazrak işlerim bar edi. Çıkıp bar etirdim. Az şu zatlarını görüp çıkaman da oturarım. Bir çıkış etip ötüp geteyim dedim ya aytıp ötüp geteyim. Ne üçün ese bir gün eli Golum degme, degmemi, geplememi, gep bilmemmi, gelememmi, gelmemmi, ýöremda. Şuny diýerler bada. Şunuň üçin çykyňla bir birazrak bir hareket etiňle, hareketleriňizi görsetiňle, hareketleriňizi görsetip görsetik yani hareketlerimizi görsetik. Hareket getip tutdy, hareket etilip tutdy. Lekin köp adam sessiz da. Köp adam sessiz. Seslerin, seslerinizi çıkarın lan. Çıktırttılar adamlar. Ne oldu? Hiç satan bolup durgany yok. Hemme zat normalny. Hiç hili hesap bolup durgany yok. Söz azatlygy gelen bolsa onda neden gelen bolmaly da? Onda Süleymandan kany ýere kama, ýerde kamaly mesda. Şu zat geldi da kelle. Şunu aýtyp ötüp giteyim dedim. Bu dese vatandaşlar hemme hemmeňize can sağlık, wagt hoşçulyk dileýmen. İnşallah e, aklı başına geler hem adamlarını. Allah büyüktür. Allah büyüktür. Adalet bir gün geledi, yerini buladı o wagty. Ýaňky bilim ýürgenlere geç bolady da hemme zat. Şunu aýtyp ötüp gideyim dedim. Ýaňky haram gulgadam geç bolady. Ýaňky meheme işgalları, meheme eger şu haram hökümetde işläp oturan bolsa, kim işläp oturan bolsa da liboýuna geç bolady şu. Hemme zat geç bolady. Ucu ýakynlaşdy ucu uzaklar. Az kaldı. Şunun üçin özleriňiz kelleleriňizi işletip toparlaňlar bir ogul kyzyňyzy oýlaňlar. Aktyk çolukyňyz bardyr belki. Ulany bir ota atmaňlar da. Ulanam baryp turup hiç kim yapmak istemeydi da. Sizlerdäkinden Wyždansyz emas bu ýakda ýürgenler hemmeçikini wyždany bar. Namusy bar hemmeçikini. Sizler diýim namussyz emas da haramgul haram hökümet bar ýürgen. Peşmekler. Bopdy dese vatandaşlar, hemmäňize jan saglyk.